السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy gyşyň gijelerini sowuk howalarda daşdan-ýakyndan mübärek jelesäge ýygnagyňyzy lutfu-keremi bilen kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, iman, yslam, Kuran ýöräp, ak mezhebimiz, ak agydamyz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Hajja Harunur Raşid femerre bil Kufe feizâ Behlûl yehdi. Bir wagt Harun Reşit Ymam Ebu Ýusuf Ebu Hanifäň şägirdiniň zamanynda musulmanlygyň üstünden gözleýän halyfa Harun Reşit haj haja barýanmyşdyk, haj etmäge barýanmyş. Mekgeýi Mükerremä gaşyn ugrapdyr. Ýolda Behluly görüpdir. Behlul şo zamanda bir akylly diwana bar, göreňde diwana, emma hakyldan doly, käde göreňde aýak ýalaňaç, käde kelle ýalaňaç, samak-sumak atyp kepleýän bolmaly, käde-de hakyl kepleýän bolmaly. Hiç kimiň-de ýüzüne galanak, hiç kim ondan gyn-da görenak, öňünden patyşa-da çyksa, hak nesihaty aýdyp goýberýärmiş, näme däli adam bolansoň. Harun Reşit haja barýanmyş, öňünden Böhlül çykypdyr. Oňam muňa aýdypdyrlar, Uskut ýa Böhlül, samak-sumak etip durma, Emirül Müminin gelýär diýipdirler. Oňam Böhlül bolýa diýipdir, keplemäni durupdyr. Tä Harun Reşit diýäň üstünde owadan kejebe ýaly bejerilişi ýaly owadan düýäň üstünde öý bejerip araply howdeç diýe içindäki oturan adam bir kişejik otajygyň içinde oturan ýaly bolýa. Harun Reşit owadan daşyna kişejik otajyk kejebejik bolýa-da şony owadanlap içinde oturanmyş. Böhlül aýdypdyr, Uhbirna ennen-nebi sallallahu aleýhi we sellem hajja ala jemel we tahtehu rahlun reth felem yekun tarada we la zarabe we la ileýke ileýke. Eý Harun Reşit diýipdir. Hadys şerifde bize habar geldi. Mübärek pygambaryň ahlagyndan bize habar geldi. Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam haj edende Bir düýä mindi, şo düýäň üstünde çüýrük, çüýrük köneje kamys, köneje palas bardy, şoň üstünde oturyp haj edendir-ha. Birde haj edende, Haýt, men gelýän, gaçyň, öňümden gaçyň, aňyrrak, bäriräk diýip, Adamlara hiç zat etmäni, adamlaň arasynda, ortasynda durup gidendir, ha, bilýäňmi şony diýipdir. Wela ileýke, ileýke. Haýt, aňryrak duruň, palany gelýär, palany gelýär diýdiren däldir, ha diýipdir. Ne daş atmada, ne beýleki üýşmelekde, ne Arafatda, ne Minäde, ne Käbäň töwereginde şi adamlaň biri bolup tawaf edendir, ha diýipdir. Oňam ýanyndaky wezir-wekil padyşany utandyrmajak bolup, Aý, Behlul leýt diýipdir, kepläp durany diýipdir. Oňam ol Harun Reşit aýdypdyr, Tanydym Behlullygyny aňdym diýipdir. Behlul aýdyber diýipdir. Kän gürrüňler bolupdyr, olary aýtsam uzaga gitjek. Asyl bi hepde inşallah Resulullah aleýhissalatu wessalamyň haja ugraýşyny hyzmatyňyza ýetirjek, şoňa bir mugaddeme dagy. Behlul aýdyber diýipdir. Hop inneke kad melektel arda turra we däne lekel biladu fekâne mâzâ? Eleyse gadan masiruk turabun we yahsut turabe hâzâ sümme hâzâ? Aýdybersem diýipdir. Ho dogry diýipdir, men-ä bir däli adam, sen-de bir patyşa, malyň-mülküň kän. Ikimiz-de işdä ýeriň etegine girjekdiris. Ohm şu görünip duran adamla bir gezek bu gum guýjakdyr, bir gezek bu gum guýjakdyr, bir gezek bu gum guýjakdyr, bir gezek bu gum guýjakdyr. Barjak ýerimiz-ä bellidir. Eý, Emirül Müminin diýipdir. Ohm ýene aýdyber diýýär, bir nesihatlar aýdýar. Ohm Harun Reşid aýdypdyr, Fe inna kad emerna bi kazai deýnik, gale la tefal, urdudil hakka ila ahlih, waqdi deýne nefsek. Ohm ol Harun Reşid aýdypdyr, Böhlül diýipdir, bergiň bar diýip eşitdim, bergiňi özüm bereýin diýipdir. On, onuň tükänden zatjagaz alyp, ertir bererin, bir gün bererin, bir çörek ýa bir zatjyk iýer-içerlik alýanmyş-da. Ýo, beýtip ýörme diýipdir Böhlulla Harun Reşit halyfaga. Halkyň hakyny ýerine ýetir-de ber, öz bergiň kändir, şony sow, öz boýnuňy azat et Hudaýyň ýanyndan diýipdir. Meň bergimi gaýgy etme, özüm ugruny taparyn diýipdir. Ine, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gysgaja dünýe taryhyna sebit kän ýerik islam ýaýrap, onda-da 140 müň sahabaň arasynda haja ugramagy mübärek 62-nji ýaşyň ahyrky wagtlarynda. Mübärek 62-nji ýaşynda Onunjy hijri kamary, ýagny Medine-i Münewweräge barandan on ýyl soňra, Gurban aýa bäş-alty gün galanda, ýagny Şewwal aý, baş, baş aý, Zikada aýyň 25 bäşinde dagy bolýar. Baş aýyň 25 bäşinde Medine-i Münewwereden ugramakçy bolýar, inşaallah. Tä haj gürrüň kämil bolýança Mufassal kämil hyzmatyňyza şu senetli kitaplarda, taryhlarda we senetli sünenler we hadyslarda gelşine görä inşaallah arasynda gerek bolsa fykh hanafyň-da hökmüni hyzmatyňyza ýetirip ahyryna ýetireris inşaallah birniçe hepdäň içinde. Ýöne hajyň gürrüňine girmäkäk bir islamda hanafi mezhepde Bir ulukan bir kanuny külli bar. Bir ulukan ylym bar. Jemaat, 15 ýaşdan ýokary her kim bilse gerek daşyny, bilmeli daşyny. Zenana erki adam şu bir kanuny külli İslamda ehli sünnet Hanafi mezhepde külli bir kanun. Ýene bir gaýtar aýdýan. Şu mahal Hak Resulullahyň hajyndan öwünçäk, howlukmany, howsala bilen, dykgat nazar bilen, soňra zabt edilip dur, soňram ýazyp, ýatdaş edip goýsaňyzda ulukan bir ylym, kanundyr. Ine şu gürrüň. Hanafi mezhepde, Ebu Hanifäň mezhebinde ki biziň mezhebimiz bolsun, şu mahalla 900 ýyl bäri bir adam Hanafi mezhebi tanyjak bolsa, Hidaýe diýip bir kitap bar, şony gözleýärler. Kafir musulman we musulmanlaryň-da tamam firqeleri Ebu Hanifäň mezhebini biljek bolsa, haýsy kitaby gözleýärler? Hidaýe. Hidaýe kitapda Iranda, Hindustanda, Pakistanda, Buhara, Türkistan tarapda, Yrakda we Asiýa we belki şi togalak ýeriň ýüzünde her ýerde Hanafi mezhep bolsa hökmän okulýan kitap. Dört jildiň içinde ony howsala bilen gulak asaýlyň. Wagtyňyz güýmenmeden üçin aýdylýan gürrüňle däldir, din gürrüňinde derman gürrüňler. Hidaýa Buharaň töwereginde düzülen kitaplardan ozalda eşitensiňiz, on üç ýylyň içinde, on üç ýylynda araza tutup ýazypdyr şony düzen adam. On üç ýylynda araza tutup agzyny açmany, fakat aýt günlerde agzyny açyp, başga wagt agzy bekli bolup ýazypdyr, şu kitabym mübärek kitap bolsun diýip. Asl Hanafi mezhep Ebu Hanifäň delillerini aýdyp gitýän bir mübärek kitap. El Hidaýe fil fikhil Hanefi. Ýene aýdýan dünýe boýunça fikh Hanefini tanyjak adam şony gözleýär. Şonda Kitaby Hajda bir gürrüň aýdýar. El ibadet anwa. Maliýetun mahza ke'z-zekat we niýabet tejri fih fi haleteýil ihtiyari we'z-zarura li husulil maksudi bi fi'lin naib. Ine kanun şu biri. Üç tüýsli ybadat bar. Bir ybadat mal bile bolýar. Näme ýaly? Zekat ýaly. Malyň, gyzylyň zekaty, ýer-ýurduň üşri mal-la. Fakat şo mukdar mal fakyr adama geçmeli, malla nyýabet dogrudyr. Ýagny, hamana zenanasynyň gyzyly bar, altyny bar, zekatyny bermeli, adamsyna aýtýar, sen men tarapdan ber diýýär. Bolýa, özüm zekatyny bererin, gaýgy etme diýýär, bolýa-da, şi işgäli ýokdy. Adamsy diýýär, dosty. Dosty-da diýýär, hemkary, şerigi. Şerigi-de diýýär, bir musulman adam. Men bir 100 mün tümen zekat bermeli, çykarmaly, sen häzir çek ber, soňram gürrüň ederis diýýär. O-da bolýa-ha, özüm bererin diýýär. Men öz obamda ýa bir ýerde bir fakyr adam ýa bir mustahak bar, zekaty çykarsa, oň boýnundan sowulýar, günäsi-de ýok-da. Ýagny, maly bolan ybadatda Nyýabet dogry, wekil bolmak dogry. Sen men tarapdan çykaraga şo mukdar pul diýseň işgäli ýokda. Hala zarurat ýagdaý, hala meriz, hala sag, hala gyssanyp du, hala gyssanman du, hiç parh etmeýär. Ine bula bir kanun boldy. Üç däne-de. Yslamyň rüküni näçe däne? Bäş däne. Deslapka kelime-i şahadet. Ikilenji namaz okymak. Üçünji Remezan aý araza tutmak. Dördünji malyňdan zekat bermek. Şu malyňdan zekat bermek bes sen men tarapdan çykar diýse bolýada. Ýöne diri adamyň zekatyny çykarjak bolsaň ejazasy gerekde. Habary bar bolmaly. Sen meň zekatymy ber diýmeli, habarly bolmaly biri-birinden. Doganynyň malynyň zekatyny çykarýa, ýa şeriginiň malynyň zekatyny çykarýa, habary bar bolmaly. Emma aýrylan adamyň zekatyny berjek bolsa, hamana dädesi zekat bermän dünýeden geçipdir. Şony boýundan sowjak bolup, onda ejaza gerek däl. Şu mahal bir adam birine bergisi bar bolsa, bergili adam-da dünýeden geçse, Oňa bir adam näme diýýär? Her kim şunda algysy bar bolsa gelsin diýýär. Al men berýän diýýär. Şu dogrymy dogry dälmi? Dogry işgäli ýok. Näme diýip, şon maly zatda oň ýerine o berse işgäli ýokda. Ýöne diri bolsa ejazasy habary bar bolmaly. Aýrylan bolsa ejaza şert däl. Inşallah düşünikli bolandyr. Üç tüýsli ybadat, biri mal, ola geçdi gürrüň. Ikilenji, bedeni halys. Remezan aýy araza we bäş wagt namaz ýaly. Bäş wagt parz namaz we Remezan aýyň arazasy. Munda nyýabet aslen ýörümeýär. Sen meň ýerime namaz oky, men ölemde meň ýerime oky, men diri wagt meň ýerime oky, men meriz sen meň ýerime oky, men sag sen meň ýerime oky, hiç ýörümeýär. Her kim tek özi. Remezan aýy arada-da şeýle. Her kim öz boýnuna özi. Parz arazaň gürrüňi. Parz namazyň gürrüňi. Ýöne bir zat bar, Ol ahyrky wagtlary bolýa ýa okyp başarmaýa we dünýeden geçýä, o hem şoň tarapyndan fidýe berilýä her namazyna iki kilo bugdaý ýa her gün arazasyna o bolýa o juda mesele. Ýöne seň ýeriňe men namaz okaryn, seň ýeriňe dädem pahyr näçe ýyl namaz okymady men şeriň ýerine bilim guşap okaryn diýse o bolmaýa. Ýa näçe ýyl araza tutmady, men şoň kazasyny men tutjak diýmek bolmaýa. Zekatda bolýa, emma namaz bilen arazada bolmaýa. Şon olar bedeni ybadat, her kim baýat özi enjam bermeli. Her kim özi ýerine ýetirmeli. Indi üçülenji ahyrky ybadat näme? Hem beden hem mal, o-da hajyň gürrüňi. Zekatda seň ýeriňe başga biri pul çykarsa bolýar. Namazda arazada hiç onwan bolmaýar. Emma hajada seň ýeriňden biri gitse bolarmy? Eger gudraty bar bolsa, jany sag bolsa, birini iberse parz hajyndan bolmaýar. Ýok, maly bar. Ýöne öz göwresiniň ýarawy ýok, hiç wagt gidip biljek däl. Hamana bir adam pygamberymdan sorapdyr, Dädem diýipdir, atyň üstünde durup bilenak diýipdir. Garry adam diýipdir, ine şu ýagdaý. Özi bir iş gidip boljak däl bolsa, bu adam birini öz tarapyndan iberip bilýär. Bes, malla niýabet bolýa. Remezan aý arazada we bäş wagt namazda seň ýeriňe biri bolmaýa. Emma hajda Ýaraw bar bolsa, başga biri meň tarapymdan gitsin we haj parzym bitirsin diýse bolmaýa, ýarawy ýok bolsa, meriz hal bolsa öz tarapyndan birini iberse bolýa. Indel ajzi daim ila wagtil mewt. Bir adamy öz tarapyndan iberse haja. O hem soňram hal kuwwatly bolsa, ol iberelligi sogaby bolýa, ýene özi gitmeli ha. O o meseläni bilip goýmaly. Gaýta aýdaýyn. Haja öz tarapyndan adam iberýär, aý men gidip bilmesem gerek, halym ýok diýip. Bir-de soňram kuwwatlansa, bir özi gitmeli. Aý men ozal iberdim diýip boljak däldi. Ine bi bäş wagt namaz, Remezan aýy araza, malyňdan zekat we güýjüň ýetse haj etmegiň gürrüňi boldy. Şon şu mesele agzaldy, men hökmän yzyny agzamagy bolýan. Ýogsa şu mahal indi fursat men Resulullah öz elhamdülillah 62-lenji ýaşynda jany sag bolansoň özi haja gitjekda. Öz tarapyndan adam ibermändir diýip men şo gürrüňe girsem boljak. Ýöne bir zady men ştada aýtmaly bolýan. Nefil namaz näme? Nefil araza näme? Hamana sen işdä Şu mübärek jelese tamam bolanda iki reket namaz okyjak, dädeňdi diri şoňa hedýe berjek. Ýa ertir nefil araza tutjak, ejeň, dädeň ýa dostuňa hedýe berjek, ýa diri ýa öli. Ýa Kuran okyjak, hedýe berjek, ýa öli ýa diri. Ýa bir gowy sogap iş edýäň birini begendirýäň. Hudaý ýaşyň sogabyny men palanyýa berýän, ýa öli ýa diri. Nefil bolsa, ine men okyp beren ýaňky kitap bar Hidäýe diýen kitap. Fykhy Hanefiň asyl kitaplaryndan şol aýdýar. We fil hidäýe el asl ennel insan lehu en yec'ale sewabe amelihi li gaýrihi salaten ew sawmen ew sadakaten ew gaýriha. Inde ehli sünneti wel jema'a. Kitabul Haj. Fykh Hanefide ýaňky kitapda aýdýar, nefil araza bolsa, nefil namaz bolsa, ýa Kuran okymak, ýa tamam her bir sogap iş bolsun. Şo sogap iş edakana, Hudaýa men şyň sogabyny palanyýa hedýe edýän diýse, çe tarap diri çe öli. Işgäli-de ýok, şoňa sogap-da barýa-da. An Enes radiyallahu anh enne rajulen se'ele Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Rasulallah inna netesaddaku an mevtana ve nehujju anhum ve ned'u lehum fehel yasilu zalike ileyhim Keza fi Umdetil Kari Şerh Sahihil Buhari lil Allame Bedreddin Ayni Hezreti Enes aýdýar, Resulullah aleýhissalamdan bir adam sorady, Ýa Resulallah, inna netasaddaku an mewtana, biz ölümiziň tarapyndan sadaka berýäs, we nehujju anhum, nefil haj etýäs aýrylan adamlarymyzyň tarapyndan, We ned'u lehum, doga edýäs, Hudaýa şolary magfyratyňa sal, Hudaýa rahmatyňa sal, Hudaýa derejeleri belent bolsun, Hudaýa gabyrlary nurly bolsun diýip doga edýäs. Şu dogalarymyz barýarmy şu ölülere diýip Resulullahdan sorapdyr. Hak Resulullah jogap beripdir, Naam. Innehu le yasilu ileyhim we yefrahune bihi kema yefrahu ahadukum bit-tabak iza uhdiye ileyh, keza fil Umde şerh Sahihil Buhari. Hawa diýipdir Hak Resulullah aleýhissalam. Her gowy iş bolsun etseňiz, şu aýrylan adama barýa we şo-da begenýä, şu mahal siziň biriňize bir tabak gaza ýa bir tabak bir zat sowgat berilende näjüre hoş bolýaň, şo jürek hediýe edilip şolara eltilýär we şolar-da hoş bolýar, begenýärler diýipdir. Resulullah aleýhissalam şeýle jogap beripdir. Indi men muny aýdýanym, parz bäş wagt namaz, parz Remezan aýy arazaň gürrüňi başga, emme nefil okap, ýa nefil sadaka berip, ýa nefil araza tutup, ýa bir Kuran okyp, palanyň ruhuna bagş etdim, ýa palanyýa hediýe berdim diýmek, ähli sünnetde bir hökmänlik ýörüýän ýagdaý, Fykhy Hanafiden ýaňky kitabyny okyp berdik. Om aý öldüň tamam, öldüň bir zat diýse, indi dige oň menen bäsleşmäň. Öldüň tamam boljak bolsa jynaza namaz okulmaýarmy? Dünýe boýunça her kim Allah, Resulullah diýen bolsa jynaza namaz okulýar. Öldüň tamam bir topar bir kafirleň bir agydasy barda, aý öldüň tamam dünýe fakat şu dünýe diýip, ýo jynaza namaz okulypdy ahim. Ýene bäsleşjek bolsa geçen deftekini aýdaň, maňa bir Wennäziatyň tefsirini aýtda ber diýýäň, oturaryn. Geleýliň indi Resulullah aleýhissalatu wessalamyň hajynyň gürrüňine. Altmyş ikilenji ýaşynda mübärek ahyr ömri ulamalar gürrüň etipdirler. Altmyş ikilenji ýaşdan öwünçäk aýa Resulullah haj edipdirmi diýip. Kale Ibnül Esir, Kâne sallallahu aleyhi ve sellem yehujju kulle senetin kablel hijra. Bir taryhdan aýdýar, musulmanla taryhda şony gözdelýän adam pygamberlik pygamberlik berilenden soňra 40 ýaşdan soňra ýylda haj ederdi pygamberimiz diýär. Ýylda haj ederdi. Tä Medinä gelýänçä. Medinede on ýylyň içinde haj etmedi tä altmyş ikilenji ýaşa. Gale Ibnul Juzi hajja sallallahu aleýhi we sellem kablen nubuwwet we ba'deha. La yu'lem adeduha. Emma bir topar ulamalar aýdýar, Pygamberimiz 40 ýaşdan etekde pygamberlik berilmäkä-de haj ederdi diýip. Mekge-i Mükerremede bolýarlar we ýylda Gurban aýda başga ýurtdan kerwenler gelýär we haj edýärler we Pygamberimiz-de haj ederdi. Ýöne näçe ýyl haj edenligi bi sabyt däl, belli däl. Ýöne ýylda haj edýänmişdik Pygamberimiz aleýhissalam. Näme diýip, sahabalaň biri aýdýar, Pygamberimize pygamberlik berilmäpdi. 40 ýaşdan etekdedi. Arafatda adamlaň içinde men gördüm diýýär Muhammed Resulullany aleýhissalatu wesselam. Hamana 35 ýaşyndady. Arafatda şu gadym hajyly etýänmişdikle adamlar bir tüýsli, Hak Resulullah da Arafatda bardy şolaň içinde men gördüm diýip. Ine bir döwür bir ylym boldy. Emma 62-lenji ýaşyndaky hajysy ki biziň asyl gürrüňimiziň yzy, indi muny göreýliň. An Seýidi Şerif el-Imam el-Alimul Amil Muhammed Bakir ibnil Imamil Kebir el-Abidil Fakid es-Seýidi Şehir Zeýnul Abidin el-Alawiýul Huseýni Kale radiyallahu anh Dehalna ala Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma Ehli sünnetde Sahihi Müslimde bir rowaýat bar. Imam Muhammed Bakyrjandan. Ol aýdýar, Men 13-14 ýaşymdadym. Bir niçe nefer bolup Hazreti Jäbiriň salamyna bardyk diýýär. Imam Muhammed Bakyrjan kimiň ogly? Imam Zeýnul Abidiniň ogly. Imam Zeýnul Abidin kimiň ogly? Ymam Huseýin janyň ogly-la. Biz şu Bakyr jan diýýänimiz Hazreti Seýdi Şerif Huseýin janyň agtygy bolýar-da. Hazreti Jäbiriň ýanyna bardyk diýýär. Jabir sahabalaň-da içinde bir alym adammyş. Hazreti Jabir ahyr ömründe gözüni beren sahabalaň biri. Hazreti Jabir bir gije Pygamberimiz şoňa hoş bolup, Allahumma gfir li Jabir, Allahumma gfir li Jabir, Allahumma gfir li Jabir. Hazreti Jabir aýtýar, men sanadym 25 gaýtar Allahdan diledi, Hudaýa şu Jabiri rahmatyňa sal diýipdi. Şoň ýanyna bardyk. Hezreti Jabir-de ýaşuludy, otydy, indi baryp Resulullahyň haj etişini sorajaklar. Oňam näçe nefer bolup girdik, iň şu şolaň içinde kiçisi mendim diýýär Muhammet Bakyr jan. Oňam gözünde elden beripdir, ýaňky Hezreti Jabir, Kim bolýaňyz diýdi diýýär. Oňam ýeke-ýeke her kim özüni tanytdy we noba maňa geldi diýýär. Men aýtdym, Ene Muhammed ibn Ali Zeýnil Abidin ibn Huseýn razyýallahu anhum. Men adym Muhammed, dädem Ali Zeýnul Abidin, kakam Huseýn Seýid Şerif diýip aýtdym. Feehwa biyedihi ila ra'si feneza'a zirri el-a'la sümme neza'a zirri el-esfel. Men şeý diýemde gözi ýokdy, elini uzadyp derrew meň şu gerşimde killigimiň deslapkysyny açdy, killigimiň ikilenjisini açdy we elini meň gursagymda goýdy, Teberrik Resulullaň agtygy diýip süýşdi maňa garşy indi. Ymam Huseýin janyň agtygy bolansoň, Ähli Beýtiň içinde bolansoň Hak Resulullaň hormatyna sylap duda. Men Muhammet Bakyr jan diýemde, şu gözi ýokdy, öwräk süýşüp derrew elini uzatdy we meň üstüki killigimi açyp, oň eteki killigini açyp, Sümme weza'a keffehu ala sedyi mübärek aýasyny meň gursagymda goýdy diýýär. Men-de şu wagt ýaşajyk oglandym, on üç-on dört ýaşymdadym diýýär. Oňam, Merhaben bike ýebne ahi, sel amma şi'te. Hezreti Jabir-de ýaşuly adam, gözüni ellem beripdir. Hak Resulullahyň ýanynda alym bolan sahaba. Haý, ballym, beter hoş gelipsiň, merhaba diýipdir. Näme soragyň bolsa sora, bilenim aýdaryn diýipdir. Feseltuhu we huwe a'ma we hadara waqtus salat fekame fi şemletin multahifen biha. Oham Muhammet Bakyrjan men bir zat soradym, oňa çeli namaz wagt boldy. We Hazreti Jabir-de gözi kördi. Bir Malafa dolanan ýanak bir köýnegi bardy, şony dolandy-da, bize ymam boldy we namaz okyp berdi. Oňam namazdan soň ýene oturyşdyk, soragyň bolsa aýt diýdi. Oňam Bakyr jan aýdypdyr, Ahbirni an hajjati Rasulillah sallallahu aleýhi wesellem. Resulullaň haj etişinden maňa gürrüň bersene diýdim diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam nähili haj etdi diýip. Indi bular görenakda, pygamberimizden 40 ýyl soňram dünýä gelen adam Hezreti Bakyrjan. Onda o gözi ýokdy, Hezreti Jabir barmaklaryny ýumdy, dokuz barmagyny ýumdy. Medinä gelenden dokuz ýyl geçdi haj etmedi. Indi gürrüň beripdi Hazreti Jabir. Şeýle barmaklaryny ýumdy, fakat bir barmagyny açyp goýdy. Dokuz ýyl Medine-i Münewwerede Pygamberimiz haj etmedi. Oňam onlanjy barmagyny ýumup, onlanjy ýyl boldy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek 62-lenji ýaşyň ahyrynda adamlara eşitdirdi, Allaň parz hajyny bitirjekmi diýip. Allaň parz eden hajyny bitirjek diýip. Imam Ebu Hanife razyýallahu anh dagy aýdýar, şo ýyl ki Allah parz etdi, Allah elam etdi Resulullaha şo ýylda haj etdi diýip. Oňam muny araplar eşitdi, Medine-i Münewweräge gaty kän adamlar geldi. Teberrük okyp bereýin. Faqadimel Medinetel Munawwara beşerun kesir kulluhum ýeltemis en ýe'temme bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. 100.000 adamdan kän gelipdir Medine-i Munawwaräge. Hak Rasulullah bilen bile haj etjek bolup. Ohm Mekge-i Mükerremä ýetýänçä-de ýolda kän goşuldylar diýipdir. Göz ýetmerdi kelläň galdyraňda diýipdir. Bir topar ulamala 140 müň diýýär, bir toparla 124 müň diýýär. Ýöne belli zat sany, mizinnisi belli boljak däl. Medine-i Münewweräge 100 müň nefer dagy gelipdir, oňam ýolda-da heý goşulypdyrlar-da. Tä Mekge-i Mükerremäge haja barýança. Kän adam bolduk. Oňam Zülhüleýfe diýen ýere geldik. Indi ýaňy Jabir gürrüň berýär, gözüni elden beren adam Bakyr jana. Şu tak baramyzda bir döwregim gözledim, görsem ög tarapdan okyp bereýin teberrik. Min rakibin we mäş we an ýeminihi sallallahu aleýhi we sellem mislu zalik we an ýesarihi sallallahu aleýhi we sellem mislu zalik we min halfihi sallallahu aleýhi we sellem mislu zalik we Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem beýne azhurina we aleýhi ýenzilul Kur'anul Kerim. Öwezledim diýipdir, görsem kän hem pyýada hem ulagly. Minigillidigi-de ulagly, ulaga münüp duran. Hem pyýada, hem ulagly. Sag tarapy gözledim, kän göz ýetmeden kän hem pyýada, hem ulagly. Sol tarapda şeýle. Yzymy gözledim, kän Resulullah aleýhissalam şo uly jemaatyň arasyndady diýipdir. Şo uly jemaatyň, 100.000 jemaatyň arasyndan barýardy diýesi bilen we Hak Resulullah-da Hak Resulullah aleýhissalatu wesselame-de Kurany Kerim-de ýolda inýärdi diýipdir. Allah Taala Kurany Kerim inderýärdi diýipdir. Bi Hazreti Jabiriň gysgaça Resulullah aleýhissalatu wesselamyň haja gidişini Imam Muhammed Seýit Şerif Bakyr jana razyýallahu anhum ejmaine düşündirişi boldy. Aham Resulullah aleýhissalatu wesselam penşenbe gün bir towar ulamaly şenbe günü. Baş aý Gurban aýdan bäş gün öňçä Zikada aýyň 25 bäşine Medine-i Münewwerede öýläni dört reket okyp, ýagny häzir mysafyr däl-de, dört reket kamyl okyp, şol kän sahabalaň arasynda hutba okypdyr. Adamlara hajyň ýagdaýlaryny belli edipdir. We şundan Zülhüleýfäge bararys we şo tada-da yhram baglanarys diýipdir. Oňa mübärek Medine-i Münewwerede üstünden suw akydyp, gusl edip, mübärek saç-sakgalyna zeýtun ýag çalyp, ekseren zeýtun ýag Resulullah aleýhissalam mübärek saç-sakgalyna çalýanmyş. Zeýtun ýag Resulullah aleýhissalatu wessalam kän istifade edýänmiş. Wettini we zeýtun, injir we zeýtun ýag. Ekseren gazasyna zeýtun ýag goşýanmyş. Mübärek saç-sakgalyny ekseren äwwel mübärek gaşyna çalýanmyş, soňram mübärek saçyna we sakgalyna çalýanmyş. Käde-de kärräk çalýanmyşdyk. Bir adam görse, bä bi bir adam ýag çykarýarmy näme, ke'ennehu zeýýat, bi bir adam ýag çykarýarmykam, özi zeýtun ýag çykarýarmykam, işi zeýtun ýag çykarmakmykam diýip şo jüre şek ederdi diýýär. Mübärek sellesine dagda zeýtun ýag degýärmişdik ki, kellesine mübärek keline zeýtun ýag kän çalýarmyş. Oňam bir düýesine çüýrük köneje palas oklap, şoňa münüpdir. Muny ýüz müňden kän adamlary görjek, taryhda-da sebit boljak, tamam pespälçilik bilen Älem ynsana sabyt etsin ki, Allaň ýanynda çyn pespälçilik muhim zatdygyny, Ohm Allahumma ij'alhu hajjan mebruran la riýaa fihi we la sum'ah mübärek diýesini min akana, Hudaýa içinde günä bolmadyk hajy maňa nesip edewer diýipdir. Hudaýa, içinde günä bolmadyk haj maňa nesip et, muňa hajjy mebrur diýerler. La riýaa fihi we la sum'a, Hudaýa halka göz edip haj etýän bolmaýyn diýipdir. La riýaa fihi we la sum'a, Hudaýa halka göz edip haj etýän adam bolamaýyn diýipdir. Düýä minenini aýdan kef Resulullah aleýhissalamyň. Gaýta aýdaýyn teberrük. Allahumma ij'alhu hajjan mabrura. Hudaýa meň hajym içinde günä bolmadyk haj maňa nesip et. Içinde günä etmäýin diýipdir. Hajyň bernamasyny raýat edýän bolaýyn. Içinde günä etmeýän adam bolaýyn. Kabul haj bolsun diýdigi-da. La riýa fihi we la suma. Halkyň göz-gulagyndan çürim haj etýän bolamaýyn diýipdir. Ohm ugrapdyr, tä mübärek Zülhuleýfe diýen ýere barypdyr. Medineli adamlaň yhram baglanjak ýeri, äsl indi lepbeýk diýip, indi iki rekat namazyny okyp ugruljak ýer şo taý. Zülhuleýfede Medine-i Münewwereden bir on kilometr fasylasy bar. Ohm şo tada ikindini iki rekat okypdyr Resulullah aleýhissalatu wesselam jemaat bilen. Ikindini iki rekat okypdyr. We şo tak ýetenlerinde-de Hazreti Ebu Bekr Siddigiň Esma diýen zenanasyndan çaga dünýä gelipdir. Hazreti Esma binti Amis ozal Jafer Teýýaryň zenanasy. Jafer ibn Ebi Talybyň. Ony Ebu Bekr Siddik izdiwaç edýär. Ebu Bekr Siddik dünýeden geçenden soňra ýene-de Hazreti Ali razyýallahu anhum ejmain ol izdiwaç edýär. Hazreti Esma bilen. Indi Zülhüleýfede uly jemaat bar. Şo tada indi erti ihram baglajaklar, bir gije şo tada ýatjaklar. Erti şo tadan ihram baglap Mekge-i Mükerremä ugrajaklar. Şo tadan niýet edip, şo tada iki rekatyny okyp, Esl haja ugramagyň, hajyň yhramy şondan başlaýar, hajyň äwwelin bernamasy. Yhram diýdikleri, şuman namaza durjak bolaňda, niýet kyldym, Allahu ekber diýilmeýärmi şo hesapda? Ýagny sen yhram baglaňdan soňram indi hajyň bernamasyny raýat etmeli. Meselen, erkek adam tikigli zat geýmelirärow, oň bernamalary juda. Şo tada Hazreti Ebu Bekr Siddigiň Ogly bolupdyr Esma diýen zenanasyndan. Esma binti Amis. Ohm aldyrap, ýaňky Esma zenana Hak Resulullah adam iberipdir, Men çagam dünýä geldi, näme edeýin diýipdir. Ýagny galmalymy, gitmelimi, hajyň bernamasyna zerer berýärmi, bermeýärmi diýip. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam Emr edipdir, Çagany ola indi arassalap, ony arassalanýar, çaga ol öz ýerinde. Eý, Esma, gusl edersiň we özüňi gaýymlarsyň, Mekge-i Mükerreme haj bernamamyzdan galma, ugramaly diýipdir. Eý, Esma, gusl edersiň, Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh mezhep başymyz aýdýar, Hak Resulullah aleýhissalam şoňa gusl et diýdi, Ýagny sen arassalanma gusly, ol bir adam bir zenana uzurly gün bolýar, uzry pak bolýar, gusl etýär, bula belli. Bir zenana çagasy dünýä gelýär, bir niçe gün hunrizisi bolýar, bir niçe gün dert çekýär we päk bolanda gusl etýär, o-da belli. Emma bir Resulullah aleýhissalamyň emredeni olar däl. Fakat arassalanmadan çürim, neýinki pak boldy diýip. Inşallah belkem düşüniklidir gürrüň. Fakat üstüňden bir suw akyp, üstüň arassaja bolsun diýdigi-de. We özüňi gaýymlap, öz hesabyňy çek, özüňi gowy sakla diýen ýaly-la. Öz hesabyňy çek, özüňi gowy sakla, oňam ugraber diýipdir. We ýolda bir mukdar gidenlerinden soňram bir ýerik baranlarynda Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam enemiz Hezreti Aişany görýär, aglap duranmyş. Şu gürrüňde aýdaýyn inşallah galanyny indiki hepde alyp gideris. Enemiz Hezreti Aişa aglap duranmyş. Ohm Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam barýar. Hal nefeste? Näme aglaýaň? Uzurly wagtym boldy diýip narahat bolup durňmy diýipdir. Ohm enemiz Hezreti Aişa şo wagtda 17 ýaşynda bolýardy. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam dünýeden geçende enemiz Hezreti Aişa 18 ýaşyndamyş. Enemiz Hezreti Aişa 17-16 ýaşynda, 16 ýaşyň ahyry we 17-iň içinde aglap duranmyş we Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, näme uzur günüm boldy diýip. Aglaýaňmy diýýär. Onda hawa diýýär. Hajyň bernamasyndan galarmyka diýip narahat bolup aglap duranmyş. We şi Pygamberimiz aleýhissalam haja barýarka-da enelerimiziň hemmesi-de barmyşda. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam enelerimiziň her gaýsyna öz başyna diýe bilen hemmesini alyp gidipdir-de. Onda hawa diýipdir, men uzrum boldy diýipdir, şoňa gaty narahat bolupdyryn diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdyr, Allaň kadarydyr, narahat bolma diýipdir. Zenanaň uzur görmegi hezreti Adamyň öwladynda hemmesinde bardyr diýipdir. Bu bir Allaň goýan bernamasydyr diýipdir. Ondan narahat bolma diýipdir. Seň hajyň bernamasyna zerer bermeýär. Fakat tawaf etjek bolaňda bir bernamalary bar, ol kok gelse inşallah soňram aýdarys. Ihram baglanmaňa hajyň ýolunda saňa zerer bermeýär. Üstüňden suw akytda, öz hawaňa gaýym bolda, ýolda ýola düşübermeli diýipdir. Hajyň bernamasyna ihrama zerer bermeýär. Muňa-da Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh aýdýar. Şi Resulullah aleýhissalam sen üstüňden suw akyt diýdi enemiz hezreti Aýşaga. Emri istihbab. Ýöne arassa bol. Üstüňe hiç zat zerer beramasyn, ýolda merizçilik bolamasyn, fakt arassalykdan çürim üstüňe suw akyt diýdi. Uzruňdan päkliginiň gürrüňi däl, o päk boluňda gusl edilýär, ol juda diýdigi. Narahat bolma diýipdir mundan çürim. Bir adamda adam oglunyň gyzlarda, zenanlarda bolýan ýagdaýdyr diýipdir. Ohm ýene-de şeýlekdin ýola düşýärler, inşaallah, indiki hepdelerde bolýan ýagdaýlary Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam 62-lenji ýaşynda 150 müň sahaba bilen haj etişini inşaallah hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham üç Kul huwallah okaýalyň, ötellemize il günümize doga ederis. Birniçe salawatlar, birniçe hatmy tehliller we birniçe marizlere-de doga etmeli diýipdirler. Pir aga Ilahi Amin, hatmy Kurany Kerimler-de bar diýipdirler. Ilahi Amin. Eziz Watanymyzda iman, islam ýörisin diýip-de doga edewor. Bisti duýy Behmen Watanymyzda islam ýörimeli diýip dönüm bolan gülündedir. Ilahi Amin. Ak mezhebimiz, ak iman ýörimeden Allah aýyrmasyn jan Hudaý. Ilahi Amin. Medreselerimiz, mesjitlerimiz, hüjrelerimiz ýöräp durmadan Allah aýyrmasyn. Ilahi Amin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin jan Hudaý emniýet ýörisin, mähebbet ýörisin, agzybirlik ýörisin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Mujibed Dawat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Birahmetke ýa Barakallah hemmäňize.